paş eder seni. İçki sırın aýtma her bir namarda. Sırın iyile yayıp paş eder seni. Ogry kezzap bilen obadaş bolma. Malymdan aýryp az eder seni. Samsam adam bilen oturma. Zınhar namart bilen sen söhbet kurma. Gadyrdan dostundan yüzüňe urma. Barsaň depesine täş eder seni. Bir goç ýigit näden ine ýar bolsa, jemalyny bir görmäge zar bolsa, aralykda bir şum rakyp bar bolsa, ýagşy dostuň bilen öj eder seni. Sopular ýaňylyp aýtmaz senani. Seher tursaň geçgey barça günäni. Aýtma wir gıybatsız, etme zınani, dowzakyň oduna duş eder seni. Maktumuli iyile ýaýdyn nesihat, zınhar yaman bilen bolmagyn ülpet. Huda berse sagadatly bir perdent, garrygan çağında ýaş eder seni.